Ay yeni yapmayı. Dağmıdır sulumur eğilemem o. Men işe yetişmeli. Bir giyre çıkmalı öydün oğa. Dağmıdır qoğun nemay. Neme o yarmedanı gıyıryan o. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Gıyırarsın da o işe yetişem o. Neme o şun görmeli adım. Bunun günahı şeyle. Öğren sörse vaat bolla. Hasan sen ne uğraş bir çağay. İşe gidecek yani. Düşünür bolona da ağam. Hammam bosan ok değil. Aho, onu yine şun içine oturunu düşünür. Dan horo diyalog kol patsam ortadan şun içine. Çağrı. Bolon saltıra. No, o düdüllüydün de no. Aho, çağırsan çıkay da işte nize galyaz o. Doğurda çıkay çağrı. O venice. Ha? Allah diyen yerle bara ne? Ağam ya ben mi? Sana diye bar. Çağrı iyisi o senin kakan var. Kim? Kakan. Aho, çağırsan çıkay da. He, eme. Çağrı işe gidip dure. Onu kimamın içinde? Kakam. Ay daymallah o. Dökmenciği oğulcuğum, dökmenciği, süysöngüre. Dökmeni. Me, çaycağınım çoğulum. Al çağa. Geç gelin, tenem iyidir bu cağı sana. Çağlar bağına gitmen kanı. Nesip bolsan ha, täze caya göçüp bir giyinslige de geçer. İyi bağlam, alayım. Me, içir şu cağı sana. Vay can gıydım, oturaytını, al ne tüyücücük vereyin, al ne köke vereyin. Burun deru isecekler deyin. Be. Açam oradan şeyle. Vay geldim, Aman, kulağında var tam ne o tutulmalı. Çay içecek olsan yer yok. İşe gitmeli içeceğim. Bir kere çay versene. Bir kere çay içeyim ne o? Çay oğlum, me al. Oturayım neysen sana yerim yok da can oğlum, darsanlık da. Bak işe oğlu Bir yana. kere evet çay koyayım. Vay bahalacığım. Alın hani gelinler, heriniz bir kere çay için. Ay böyle mene. Arkayın iyi bir çıkı da oğlum. Geçemen işe oğlu yana. Bola oğulcuğum beni işe yetişem oğa bol çartırak geçani. Vay. Yer soğulan yani olaydı vay. Bulan birini çağılar bağını uğratmalı. Birini mektebi uğratmalı. Vah ödüme da ilime meten okta men. Uy daydacan, anı ters daydalar sizi toyuna çağır da. Uy qov olaydı da yatladanın. Men toya gitmeli ana tersleri husum vursun. Vah bir bu toya bedenip beslenmeye, tədip köyünüp tikinmeye elim emdegimedde men. Uy dayda, o men täze tikip beren koyunum geyayım. Uy şeylem gelin, onina haf oy. Şeydeyin onna men. Vah intikayına tamam iş uğradamam. Sonra bir uğradayın ondan geyine yerine. Onu tayin edeyim. Or tayin edeyin. Süleyde yuğun zok korsanın bölge hav. Nova tagarasmalı. O çağırdan bir girse sıkmalılar öydün hava. Eydin de adımlar karışıp dur diyen hop. Her gün seyle de. Vay, bir arkayınrak soğudu bir çaylı ne? Beş mi giycirak çıktan giyiştat bolat yoga? Bar senin sonu. İşgarlara düşünür de. Sonu ben egledin deyip düşünür biler mi? Vay bol yala canlı on diyemedim. Mene qoğtu olsun niyen? Qoğutunu etsek korsan erkir iyirak turul. Hemmeden oturup yuğunup bestem arkayını iyi biçirler Vay mi? uykudan oyanı bilsen turzoyun. Ödün demine mi? Yine 5 mıncık yatayın ip vakti bile turmasan ne mi? İr turma kıyın nel, tağatın canına koyaymalı. Koyun ne sonu? Vay bol ya koyayın. Ay bol yaday. Vay. Be, şu artıklarım interpelemi vurup baryalar da. Birinin kovuşu gerek, birinin köyüne gerek. Sana da elimim degen nokta kalkadı. Oğlanları işe gittim Ay ha kıyvani. o hemmesini uğrattım. Ne şumatsığım durdu cansık gitti.
bol basım isinden gijağı alayma. Şu caydarın dünyası dar değilenine. Vakt sana da kakas elim hem yeten okta. Bol basımcak işten gijağı alayma. Keywani. He. Basın bu darışkalıktanam deyinarız. Nesip bolsa kakası. Hormatlı prezidentimizin kurup beren obasından her oğlumuza bir cay verilecek. O diýäniňe dogry. Ondan bu darışkalyk bolmaz kaly. Oy havvala. Bay o cennet ýaly ogular diýene. Ondan ikimiz gedek mihmançyla aýlanar ýöreriz. Vah sonni sene. Vahını kan garasmallala. Özün diýdiňden şu bayramçylykda açylýady. Ulu taýýarlyga görýärler Keywani. Şeýle ulu toy bolar Keywani. Nesip bolsa kakası. Bolýa sag Hani oturanda. isinden gijağı alayma. Barana tagamany edip gel. Tagitde aman gel. Bolýa sag ol. Tuveleme esret diýmem şoňa aýtaň he. Hawa ejejan, hawa. Giň howly. Hawa. Hemme adam göýdüňne tutulan he. Doğru aýtýaň ejejan. Yurt garşalsın, niyeti etsin, toy Hawa jay bolsun. ejejan. Hawa size de nesip Tuveleme. Hani ýör aýlanalyn hani. Oňa terede, way kakady bir zat ýatmışdy. Dur. Şu kıymınlaman otur kakady. Hani geç otur. O ýadyňa düşýärmi kakady? Hawa. İlki başta gelin bolup baramda. Edil kurbanlığı düşüpdi. Hawa kurbanlyk Sonunda iki değil. tane tanavalayıp şey deyip, o kapıyımı da çınarda şey deyip meni uğrayan. Vay kakası! Ne boldy? Kusa mı vursun ha? Yer näme? Hey bu! Ol! Ulon iyidine ta demigendir ha ol! Vay demlik kalındır ol. Koyayım, koy sonini. Yelleme oğa, sen ırtkısa, adam oğa, yürek kestinler. Yürü! Vay. Vay, dur kıydım. Mal salır ya, yatanız var mı? Lan koyayır. Yürü demik, dol. Bak, demik kalındır ol. Koy, yürü, hey, vay! Yürü, saltırak, bol. Demigendir. İne yüpe getirdim ine. Aa! Çeppi. Alın da size getirdik amını. Mehmet ayla alaysın ödün alay. Oy, sen varkan men almana baralla. Davaralap, kadir edip size getirdik ha, uy. Allah çippe, Allah ne etýän? Al hani. Al. Bu kitap bile elbidama yol örgüsü oldu. Onu mümkün mü? Gelin. Salam oğlum. Selam. Salam okuwçylar. Salam oğlum. Oturay. Oğlum bildirse aytma. Ol ya. Okuwçylar. Şu gün sapaklardan soň Aydın sağ gurnuğuna aranızdan okuwçy taýlamakçy. Şol taýlanan toparam täzir bayramçylygy münasibetli geçirecek. Etraf Aydın sağ bähleşine gatnaşar. Aranızda Aydın sağda höwesiniz barmy? Gatygo okuwçylar. Ona näme? Sapaklardan soň Aydın sağsyň fotogyna bar berin. Bolýarmy? Sag bolun okuwçylar. Sag bolun. Sağ ol.
anıgılıyor, bollu. Geç ayarını. İnni, yine kim aydım aytacak? Okuçulu. Men. Familia. Muhammedov. Muhammedov gel. Hani gel. Geç aç tayin. Tayin mi? Ava. Başla ver. Melekos, melekos. Dur yok onun ne? Birazcık aşağıdan ay, öyle mi? Sağdan çıkma böyle. Sağda işleyene. Şu sağda göre böyle. Hani ben özüm başla diyen böyle. Tayin mi? Başla ver. Melekos, melekos. Yetirmez. Yok dur orada ne var? Yaman hayal aydiyan sağdan çık yana. Tonu yiyip sağdan çıkmanay. Kataytma, hovurtma böyle. Han sağdan bir aydıp ver, şeyle bir dinleyin bolani. Melekos, melekos. Yetirmezsen Muhammed, boldu. Dinle beni, Batırcan. Sen olsun, surat kurnağına yadlay bolya mı? Ine yakini aşırma oğlum surat kurnağına atça. Surat çekme o oraya mı? Onu şoma yadlay bolya mı? Geç ayarını, otura. Geç ayarını. Ay çıpatın ay caparından, çarvatın ay caparından, ağul bebeğin ağul. Oha Batırcan, ne eylülsün? Okullar kovmuyor. Bəslikten alıbildin bugün. Ya so ön kızı alayan bakalım mı? Oho oğlum, keyfine yok kulun ya ön kızı alayan bakalım mı? Üçlü kaldın mı? Ya dörtlü kaldın mı? Dört alım. Ay bol ya oğlum dörtlü ve mervet baka der. İnniki de bəsli kalarsın. Bol ya mı? Böyle. Gülsat. Gülsat. He? Batıran em oldu. Bugün mektepte aydım saat kurnağına okuçular saylap alıptırlar. Batırcan'a da sesin qoğdaylık kurnağa yazmanırlar. Şoňa keyipsiz gezip bir oğulcuğun uzak gün. Be, siz o derliptirler diye mi? Sonuna mır gurrun var mı? Gurnak malum alayan olsa üretmeli kendine neyden de qoğul yanını. Batırcan, oğlum gel alıverik. Olar yallar üçün yüzün sallap görmediler oğlum. Sen kakan oğla, sesi qoğu derleyenlerdir mi oğlum? Sen ters düşünerdin. Ho oğulcuğum. Beyliklere göre pesrak denir de. Yine ertir özüm barıp çık düşünse ayarım oğlum bile. Yoksa da oğlum mu oğlum kimsen? Mekan oğlum mara karmanam çalıyor. Ha, mekan oğlum olsa derrogum aldırar sana. Alat etme oğlum. Bar sen sapaklan ulen oluver. Bar. Özüm varan mı oğlum mu? Gülsat, men katiyado isten yadap verim. Bir kefe çay içerli. Bolya çeppe hedir. Gelnece, oğumya adaylarınız. Hawa gowy. Öýçürlerim saglyk mı? Oğu gelnece. Gele şeydip arasına ağın öýüne. Täze jaýy göçülüýümiz bäri ýat bolaýdyňlagy senem arasyna aýlana. Wah gelnece, şu dikin bilen hali sıpanyp bilemo. Goňşy bolanda da hiç ellegen oğuydan çıkmagy. Şonda da gelmeli ida arasyna gümür ýamry. Şu giň jaýyň içinde meňe içimem gysya. Gelnece mene şu wagtam gyssagly şäkere bar ýa. Eje mene ýol ogruşyny gelneceňe berip geçdiydi. He, şeýlemi? Way gaýnyma sag bolsan aýt men haly ýany öýmem de. Bolya hökman aýdar. Uy, menim şu wagt işe barýadym. Ýür bilecek däl Gulbahar. Bolya gelnece ýörüň bilegi däýerin. Ýür hani. Taýynyk görýäsmi oğlum? Esselamu aleyküm oğlumlar. Qoğum mekan qoğum Assalamu aleykum, ýagdaýlaryna. qoğum ağam. Ya şu daýa şükür. Mekan oğlum, men äbir işilje geldim ýanyna. Aýdy otur. Men şu Batyr'ın kakaz mekan oğlum.
Batırcanı sesin yok deyipsin mi? Aydmayıt bilen yok deyipsin mi? Bir hili öýe baranna yüz salıp bardymyň. Wagt Çeppejan, seňem aýdýanyňa düşünýän agam. Menem şo çağan badyny alasym gelenok. Ýöne senem bir zada düşün. Menem telim ýyl bäri şulurdan çörek ýitbör. Haýsy çağadan bir zat çykyp, haýsy çağadanam çykmajagyny bir setir aýdym aýtdyram da bilýän agam. Aňruçy ýagdaý bolsa, menem şo çağan gowy ýykasym gelenok. Ýokş görme agam, gaty görme. Bak oğlum, şun ýaly bir alazy badyr ha. Bir uğrun tap bolar ha. Bir köpçülüň içine garyk goýbersen. Haris bolman rosam ýoklaýsyň. Oglum mene başaran lazım bolmak dip barsam bir hille mekan bol. O çağıran halis goýun çökçök de mekan bol. On ýar bolsa nemesek bolmazmy ka? Näme diýse? Şon horda durdy aýalda bolmasa. Horda durulsa nirde durulýar? Köpçülüň arasynda durup aýdy bermeliler. Aýdym aýtmalymy? Oho, aýdym aýtmaly. Bir ýerde durup aýtsa bolýar. Bolýan, şo taýda synak göräýär. Bir gaýrat edin. Men ona sapama baryn çeppe. Bolýar. Ertir onu sapaga baraýsyn. Synak göreli. Bolýar. Sag bol bol. Sagaman işe. Bolýar. Uşak gence ağırma. Bar bolakmy? Näme? Ýüzüň gataladaly görünýär welin. Ya birini gözleýärmi? Ay yok Şuat. İşgärler yerine mi yerine dämi bir hili. Vay howla, hem işgärler ýerine. Hem o perpeykerin uy işgärin ýerine. Hiç çerik gaçyp gidek ýok. Bu ýokda da özüň iş buyurdyň aňa häl şeýle dälmi? Terik ha. Ol neme? Yannak täze gelen işgärmi? He, how etken. Täze işgär etken şo. O näme iş wagty likirdeş börmün ka olar. Armanda. Bar varım. Sana diyem o men. Arar ya işettin bilen. Görýän başyň işleýän. Oý sana men hälenen aňarda syňlap dur. Kurjör bol berdi. Sen o zatlar sen işannaň o ber. Sen mara şol kuşak geleceğin ýanyna bar. Şo taýda gurleşmege, gurleşip deňişmäne iliňin deňmeýär. Aýolan deset. Berde görýän bolyň iş agrak ýarak. Sen emine öde ýetişer ber. Bar. Da işe gelen ýaňulyň iýem näp taşyp ýetişdi. Olur ýaly näme gurrun etdimi? Gülşer ýaly. Aýtda, benem gülüm. Bular näme ýüzüp gidipdi? Uşak gelince. Olar näden bilmeli ha? Gene naymış be? Ne ayıl yetişen mi? Bir burada kurlemne häfini berýärler. Bağışlan iş wagty gurleşmäge gadagyny etdiňizler. La, sen her jadady gowyny almakana. Bir ýere garaýda. Vay goýawer gowy, häzir ýylgyrsa bu işläň wagty. Yetişmeden işgär getiren olmasa ýanyna. İşler goýan ýanymda. Ýankynym ýanyma gelmedi ýa etdik. Bolmada men sana ýakyn getirjek oturamam. Aňa gıýladym ýem getiren näme bolmaz? Aýoglan bolle däýdäými şuny? Tonyana men işler ýalydyň oga. Bolýa, inni gaýtalamar. Ýöne. Bugun öňki duşýan ýermede garaşy. Bolýa? Täze sowatma.
Hanan okuwçylar aýdym tapamyda başlaýar. Hemmämiz agdy birçe gowjy bolup deňje aýdalyn. Bolýarmy? Taýynmy? Tamam. Taýyn ortaňyz başlaýar. Muhammedow, çıkıňy. Han ýekörüň howlukman, aljyraman, gow edip aýdyp beren maňa? Başlaýar. Ey mektebim canacan. Durun okuwçylar, gülmän. Dur. Han okuwçylar, siz hem şuňa goşulyp bileje aýtjak boluň, bolýarmy? Hemmäňiz agdy birje bileje, taýynmy? Muhammedow gowjy edip, lawaz edip aýt, bolýarmy? Başlaýar. Ey mektebim canacan. Hama bolun seýwimken. Cennesli elimdi. Hay bolan nokta Muhammedow. Hiç gil sesin gavat gelen nokta. Yaman zoňtor sesin var. Geçä yerine. Ýören oglum, ýör. Näetdiň oglum? Bugün aýdmaýyp keýpden çykdyňmy? Ha, ýene aýtdyrmadylarmy? Näme üçin aýtdyrmadylar? Bah,
Ullukan adam bor diýensiň beýtdirmeler la ho. Näme bolup durgay şu yumruk geljek çagan giden bir topara sygdyrma. Nämesi kemmişin men bahalajygymyň. Hani men ertir mektep müdürünün ýanyna baryp gurulşaýyn. Şu aýtdyrma bilsinden aýtdyrmasynlar hani. Gatam aýtdyrarlar. Ho, aýtdyrarlar. Ýür gany maşina meniň. Ýür oglum. Mümkünmü? Çağıran ekeniňiz. Gelme kan oğlum. Mekan oğlum. Çepleğine hepsi gelen ağansın da. Wah, aňýanda. Siziň hem näme üçin çağıranyňyza düşünýänmi oğlum? Ýöne näçekde bolanok. Her zat edip synap gördük bolanokda. Çeppe, sana da düşünýän agam. Boýnal galbam şeýde aýtdyra diýänsiň. Ýöne näme deň, mene başga alaş tapan näler. Beýle de çağada zoňtor ses boljak ekeni. Çeppe, diňe şu aýdym sagmay, ogluma da aýtdym. Ýakynda surat gurnaga çylýar. Bolmasa şoňa ýazgaýsyn. Wah, şu aýdym ta gurnog diýip otyr da. Huguz edýärdi. Bolmasa bäş suň atnasyn, ölüm düşünüp goýar. Adyjyk bir gaýrat edeň. Wah, beýsege morjak bolyn, ýöne wagtymyz sapdur. Täriýle ýetip gelýär. Ýakynda etrap gözlem geçirişigem boljak. Onuň beýlekleri bökdejek da ho. Bolmasa wah, Mekan, sen bir tejribesi yetip bolma. Han bir araş tapsana. tapdym. Näme tapdym? Näme diýdik näderke? Näme däýsek näder? Näme diýdik? Tapar diýdimi? Tejribeli oğlum da. Mene şey diýmesek, başga alaş tapan näler. Şey däýer, ne kan bolum, şey däýer sony. Çeppe, Ha, oglum beýle aýdyma höwes edýän bolsa, ha. öňküsýal horda durdaýdy. Ýöne aýdym aýtmandyrsyn, ýöne agzyny gymyldaýdyn. Bolýa orada dursun bir ýerde dursa bolýa. Ullun arasynda dursa känir bildirmem durmaz. Bolýarmy? Bolýa. Aýda şey. Bolýa şey diýip aýdaýar nolma. Ine munyň olýa töwereme. Yumruk gal çağan dilini tapsak, ya da gowunu alırsak. İşimiz rowak bolar nesip bolsa. Bolýarmy? Sag bolun. Sag bolun malum. Sag bolun. Taňryar Kavga kavga çekti, sag bolun. bilýär kadın. Vay Çeppe. Çeppe, geldinmi? Ne ettin? Batırcanın mektebine barıp bildinmi? Bardım. Ondan? Müdürle murlaştım. Mekan molum bilen murlaştım. He, näme? Nemetjek geldiler mi? Wak men özüm gideýin ursam gowy bolardy. Şonda men saňa diýeýin emir diýdimle. Sen emir dogumlyrak bolaýmalla. Goýsana munny. Oglum nerede? Ýoluňa garap ýatyk galy da çagam. Uklanam däldir şu wagt. Ýani hem aýdym aýtdyrjak diýdilermi? Han sen köp burlama, ýör ýanyna baraly. Nime? Gurlaştım men. Müdür bilenim, mekan oğlum bilenim. Oturup maslahat ettik. Olaram seni katnatsak gayla diyen oklar. Yönün tek biraz sesine merak geliyor diyeler. Ondan sana da şu ön kucak orada duran yerinde duruversin neydiler. Yönü sesin çıkarmasın neydiler. Alay ağlı böyle sen sesin köpçülüğü olman dursun neydiler. Aynen mi? Sen atan bakire çekipsin. Sol eline de gurulağını
Yol varsarlarını al sesi güpür eder dururdu. Bilseler sen kim öz oluştu ütköşk testiriyor da. Ay onu beyleklen kagavat gelmese kıyın görüyenler de. Neme? Onu ertir arkayın barıver oğlum. Bolya mı? Oğulcuğum, ınha kakan gürleşiptir. Ertir arkayın barıver bolya mı? Diyincin al bolya mı oğulcuğum? Kaka. Nemelay orada durkan. Sesini çıkarma, ağzını yumulasan bolya mı? Oğlu neme olma? Sesini çıkarman neden deneme? Vay, hov oğlum, bor oğlum. İyileğine kıymılladı ver ağzını. Qaytam şeysen tüğürüngdäkilerim aýdýanlar öýderler. Ana gowy tapdyň da oğulcuğum. Vay, uğur tapıcıdır şul oğlum men. Daýlaryna çekipdir da uğur tapıcı häsiýeti şul oğlumyň. Goýu, sen atan dağı bagşy bolupdyr diýmeýärmidiň? Oğu değil. Onda näme? Dik düşteken iğay. Paksı olun, sınır olun. Bizim anrımı dur söylen maksı. Menle şu an sonra seydi baydayın mı? Sen anrımı çekmezsin diyeyim mi? Döwran canım tamamen gullukdan geldi. Hudaýa şükür. Uy, Gülşat canı canat mendirne. Kıydıma cana deyin men. Allah! Zannet duran. Kaka özün aýtdyň almady. Ejemiň telefona. He, ödüm bana. Alo, alo, selamun aleyküm. Alo? Alo. He, sagaman otursunuz mu? Gülsat gerek mi? Havva, bar bolsa çağır. Hadır, Gülsat. Öygünden çak et yani. Hı? Kim? Yok oradan. He, Ecemcan mı? Alo? Gülşat kıydım ödün mü? Oturdun mu sagaman? Havva edi, havva. Kıydım yankı eşitilen ses. Men horozumun sesi mi? Vay Ece ne diýäňiz ola çepbeň sesi? Koysana kız. Sen onundan hem olur yani yakımlı ses var mı? Men bilýänem men öz horozumun sesini. Vay Ece çynnym, çepbe ýanky gürleşenim. Ece, seni mara şoňa bir zat diýmeli orta edilet diýende. Inni vara, şu arkadan alıvan vara. Men güne keçeres bolýarmy? Men telefon alana diýmek, aňyrdan eşitilen yakımça sesi diýýän men. Han sonra, şu meniň alyp beren horozumun sesi dämi sonra? Şeýlemi? Vay Ece, dogrudanam şoňa ýgyripdirýän, hawa. Bilýänem men öz horozumun sesini, yakımlyca sesiniň badygyny, menden gowlaýan näsiňde? Vay Ececan, sen koksa öýüň barada gürrüň bersene. Ýagdaýlan gowmy? Uy kızım, bu horozun sesi deyip, men sana buğuşluk aýtjaktym ha, buğuşluk. Döwrandan gullukdan ýelli gullukdan. Vay Ecemi. Şolar ýal habardaq saklap oturarlarmy gyz? Aýtmala Ececan. Vay haçan ýelli? Onu näme maňa aýtmadyňyz? Wah neme de kızım? Erdenjik ýola düşerdim de Ece.
Qıydım. Akşam geç geldi. Onun seni beyincal gitmeyin dedim. Olsun seni azara koymayın Vay. dedim, qıydım. Ece, men barmasam bir hil bolara, döwrana büyköleri. Qıydım. Öykölemez. Özüm mara derre oturguluşuga başlamalı otura. Vay, iyiyem yarışa gitmeliyemi. Qıydım. Geleni ver o tälimçilerim. Çağır koyun oklar. Ol tädilin öň ýanyna daşır döwletde. Uly yarış geçecekmişsin. Şoňa taýinlanmaly diýe çağıran. Şoň üçin bir kulluk ovadaky garyndaşlara aýlanyp gaýtjak diýe. Hormatly prezidentimizin açyp beren täze owasyny gözüm bilen görjek diýe gynym. Şeýle bir göresi gelýär. Sen jaýlaňy. Aýtdyk da kakan bilen nähil jaýyň bardygyny. Yegenjigim göresim gelýär diýe gynym. Vay gowduny, haçan geljek diýe. Olar şunem bolsa gitjek diýe men özüm sakladym bilecek däýelliyim. Meňin batyrjan göresim gelýär gynym. Ertir barar inşallah boğma gıydım. Men elim hami koyay da özün öçür men öçürüp bilemem. Borunna sawol. Bolýa. Vay, ne boldy? döwran gelipdir diýe Ay gurupdan. tuvaleme, gözün aydın tuvaleme. Sawol. Seni bunu yeçenlere gittiyen de ha? Vay, dağı näme? Uy, yok. Ha? Ecem canım öýde gelýär berik. Haçan. Uy, ertir. Vay, men begene işmi. Uy, men gidip taýarlyk göreyne. Vak men begene eşimden haber alsana sen. Gelse geltir de kulluktan. Kulluktan gelmeyen adamam diysene. Ne täze gelin alan yan öýmeyi aýlap görmedim. Kanaýany. Telefonla vuruluşu belli mi sağamanlayıp oňaýmalydyr da. Oho, bir gelen so gitmelidir öýdün agablar. Gelenme göre şun bol oynayıp oğlunu vurudum yarım ay kalıyana berde. Bağır şu horoddan nay. Doğru değil mi oğlum? Sen mamam da sor. Berekellah oğlunlar, tijenim. Bahtiyar, alqara yaşama goloyla Şoňa döwrana mal kitse gowurdy. Gowa ordu ol yetişermika. Ulu yarışta taýarlyk etelikli orta bor. Aýon taýarlyga yeterlikdirler. Gullukda medal baryn albillah. Turgönleşimde narat medal. Bä, o diýän hemme dogry. Bahtiyar näderdi? Döwrany gysagly ýaşa taýarlap başlar. Beýle koglanaram taýarlar. Döwranyň ýagdaýyna görä taýarlaýarsa. Turgönleşimde dowam etberse. Öyle. Alo, selamun aleyküm. Aleykümselam. Kim käbi? Men Settar, Döwranyň tälimçisi, ýadynızdadyr ha? Ha, Settar. Sağlyk meni. Bu ýagdaýlar. Şükür. Neme bu bizim pehlwanymyz öýdedir ha? Diňjan koluna okmança. Sizin pehlwanyňyza diňjini gelip alýar. Ejesi bilen gyýdymyň kagydysy. Ay şu ertir dağı gelay meseler. Bä, oňa on çowat berip bolmaýmasa? He, o ne eýgilikmi özü? Döwran halkara ýaşa gatnaşmaly. Bi. Eýýäm. Tuvaleme yurdumuzda sporda verilen ünlü örgümüz bileyenler sanağa. Öňümizde de Aziýada. Bizde halkara ýaşlar öz yurdumuzda da getirilýär. Şeýle bolan döwran bolsun aho. Helwan toýa çagyrýan bolsalar, Bütün ýylyňam sarpalanlygydyr şol. Settar, Döwranjanyň eline jykjaň edäý. ýagşy iş soňa goýma. Hormatly prezidentimiz şeýle alad edip ýörkä, biýliňizi berkirek guşamasaňyz bolmaz. Jaň etseň derrew çyk getip geler. Bolýa anar sanağa. Sag bolun. Men äder döwrana jaň edeýin. Bir gün ne? He, borinim. Sag bolun seýlanyňda da. Bolýa. İşiňiz uğruna bolsun. Bolýa, arsana, sag bolun onu. Sag bol oğlum. Hana olanlar tijeneliň. Şoldan var ya şu az becermeli yeri var da. Gülü akar. Ulan açarını getirsene çıkayım. Bolýa. Görçüyüm şu taylardan bağı kaysam diyen benim. Şeyle mi ağam? Govor. Doğraydı.
Çeppeğonçı. Ho ho. Ay muna elim alıp tek görəymesem. İşken mi? İşken var mı kanay? Bir de işlep, bir de işlemen halit yönevi. Düzelmen nur. Han açıp bir varalı. Qoňşy aralıkta kän eglemersler. Nırhını tanslıqrak edip aytarsın da. Ardan rayet berer sağam canar kayın var. Bar bolyn ýöne tanışlarımdan iyillere göre artygyrak alýandyryn. Ayınna näten sasaw edäýmeni. Gatya qynam del. Goňşy diýäýmesen. Bolýalam, men ýokman bejerip berer. Gurallarym alyp geleýinädir. Ýör ona. Ýör ona. Ýör. Okuwçylar. Ine şu gün aýdym boýunça iň soňky taýýarlygymyz täzil bayramçylygy münasibetli geçiljek etrapda başlayan bäsleşige barýar. Şoň üçin hem şu gün gow edip hemmämiz agdy berje bolup aýdymyzy deňje aýdalyň. Bolýarmy okuwçylar? Muallim. Ho Muhammedow. Men agdym gymylatsam bolýarmy? Ho Muhammedow. Sen wara agdyň gymyladay bolýar. Ýöne sesiň çykarma. Bolýar. Onda okuwçylar taýynmy? Taýyn bolsaňyz men başla diýende başlaýar. Bolýarmy? Başla berin. Her näme diýsemem şu goňşylygy men bagtymdyr. Goňşylygyň mehirli bakışlaryny men öz ykbalymy görýän. Öz durmuşymy görýän. Diýmek, diňe sen men bagtymsyň. Asmandaky ay dünyada hiç yoktur sana tan seni seýenanay men sen bilen bagatly gülüm egerde sen amaw bolsaň seýen kalbymy da goýsaň
Yunus! Yunus! Var mı o? Gel Abdullah'cığım gel. Öydü mü? Be, erkelektirne. Görüp gören düşüm diýsene. Komşu öydü mü? Ho, geliver. Ataş, gelivermelle ho. Gelmen yörün yerinde mi? Ne bileyin ayağım ses vermesen. O sahananda da adam yokken. Aha, Geleceğim gel sana. salamette. Adın ne mi? Abdullah. Neçe yaşında? 4. Ay tüveleme. Erol ya, sen keyfine gelmenine elinde kamaydıp dur. Muğa ne oldu? Ne molonu bilýän bolsam sen ýaňa geljekmi ýa? Derrewje gözüm meselip awry ýese özüm bolja. Ne molonu ne bejermelen gayrat et özüň bilamja. Öde katı çılçırımlı da deken. Son çıkanlar da. Ödün kimi? Hawa. Enem sen min koyup git. Akşamara eline can edip ýagdaýyny aýtar. Bolýam sag bol. Ýörjigin. Salam elik, orada öyle Salam cevap elim. ýagdaýlar. Gel balam, gel gulu bakırsan. Yunus öýdemi ki? Öýde bolmaly. Yunussan, balam. Yokla, çağırıp oturmam, men şu kompýuterimi işläne bolyn. Özüm aýtmaga çekinýän, bejerip berermi ki? Oy bor balam, bejerer koýaý ojagy derdi. Bolýa orada öyle sag bolun. Oy gel balam, çay çıkıtta. Yokla, orada öyle şu çağırlar wagtynda täze bayramçylygyna taýýarlyk görýär, bolu gaty işimiz. Ha, bor balam, işin olmasın. Bolýa sag bolun. Yunussan, bäri gel oğlum. Var ya nene. Çağılım ayadıma sarlıngene. Canım adam sallanacak dedin ukladım da yatırım da sun çalıp yatırıyordum avalam. Yunussan, yani komşun kıyıdı gelip gitti. Gül bakarsan. Bir daha getirdi oğlum. Son neydi? Kıyın görmeyen becerip beraydın neydi valam? Yaltan mı oğlum sonu becerip çık beray valam? Özüm aytma utanıyan niye? Becerip beray sonu valam. Bir yeri dövülüp minememi. Ay, eni hovlukmas diyen nelre? Hovlukmas diyemese de oğlum son birinci gezek yüz tutusu da kendimi karıştırma oğlum. Deril çık becerip beray. Sen bu dağıtları yok da oğlum. Gülbaharın özü geldi deydi mi? Men onu kän wagt garaşdym. Orada diýäň mi, näme diýäň bana? Bolýa ene. Arkaýyn bolsun, hukman bejerip bererim. Gayrat et bana. Wagtyňa döneýin adam. Be, düş diýilen zat ynanmazlyk etmeli eleken. Çynyň bilen bir zat arzu etsen, göwnüňdäki öz-özünden hasyl bolup durberýär. Gülbahar diýsene, özü getirmedigi, ýzýanyň adamy mi beripdir, bejerip bolmadymy kady. Bolarmy? Tä özüň gapymdan gelýänçe bejermen. Wagt bejerip bejermedi almyň döwlen zady bam diýsene. Elim degiremden dizetdim men muny. Oňa bolan kompýuteryň gaterwet döwlüpdir diýerin. Bir kedege gapymdan geler ýaly ederim men seni. Ana şonna sen bu gapa ýakyn wagtlarda başyňa kur tatynyp gelmeli boljakdygyny aňarsyň. Be, şonna urun aýtjak zatlarmy aýdyp bilerimkä? Ya aldyrar durarmyka? Ay ýok, aldyraman. Nämeler diýmeligine inni ýadam tutdum. Esasy zat, men muny äzer gizlemeli. Ýöne nirede? Be.
hiç kim görmeli. Ana, şu yukarıda koyayın na. Duran, şunça dukanlaydı. Bu nere zat tapmadan. Yine orada koradım. Oho, ine dost, Feride. Helenler gelmeli dukanımız oğlum. Feride bu ovadan zatları. İslam zadın sayılar var vermeli. Salam. Salam. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Täze bayramlarınız kutlu olsun, düşümlü olsun. Sağ olun. Sizinki mutlu olsun. Sağ olun. Täze soğuk almana geldik. Şeýle mi? Dukanlaryň ähli haritler soğutluk. Saýlap bilersiňiz. Ine Duran, näme alsaň alyvermeli? Başlan. Siz soğudy kim aljak bolýaňyz? Kakama hem ejemaja qolen. İçiňizde soğudy almak gowzat. Şulama goken. Inhä şu görýän soğutlyklaryňyz gelin gyrlan halýan zatlarda. Bular kümüşden yasalanmy? Ýok, bu haritlerimize kümüş çaýlan. He, kümüş çaylan. Nepis yasalypdyr. Duran, Feride bu owadan soğutlyklary. Dost, şulama owadan eken. Näil görýän, aljakmy? Owa aljak. Menem şunu alaysam kama? Gowjazad eken. O ne hil alýansy? Oho, dostcan, sen nirelerde gelip ýörsiň ha? Menem şu soğuda alaysam kam diýen. Ay sen alsaň alay dost, mene başga rahat boljak. Ay özüň gördi dost. Kakaňyza da soğudy Soğuk aljak. kakama da urgow soğuda alasyn. Kakaňyza şu bidowatyň şekillenirilen. Näli görýäňiz? Tuweleme, gatgow yasalypdyr. Hawa obadan soğutluk üçinem gowy. Men kakam aslynda da bedewatlar gowy berýär. Şeýle mi? Onda şunu alıp pikirlenmeýän. Şunu alıp begenlereýin. Döwran, Feride bu ata. Kakama begenerim hadiýen bedewaty görse. Men şunu alaýyn. Başsyny. Men size bunu gaplap beräýin. Bolýa. Döwran, senem özüň gördi. Mene ene kakama dejeme de soğuk saýladym. Aho, dostcan, bolşuň näle? Gökden düşen ýaly. Öňkü bolşuňa da saňa bir daha da bolýar. Yunsağa. Hov, näme boljy? Näme gördüm? Feride epşeden bize Gulbahar gelýär. Gulbahar gelýär. Gelen. Yer. Beybe. Gelýär ay dogrudan. Näme te kompýuter taýinlip allanmy birini aýtdyňmy? Yok, hiç kime daýdamam. Indi nedir? Öýde de hiç kim yok. Hani ejem nerede? May gelneceleri ütjekdik gitti. Be. Suat maýgence nereden çykdy diýsene? Bara nöýüň çykymyndan. Kimin? Ana Gulbahar mümünden. Yok, mene ütjekde. Ana ýam gapa ýetip gelýär. Yok, men ona näme diýin? Yunus şehre gitti di. Kompýuteryň şaýyny almana gitti di. Bolýarmy? Bolýar. Tep gelerdi. Vay, onu alamana gorkýan. Bar diýdim, bar. Öýde adamamka? Memma. Uy, Mehribanjan, ýeködüňmi öýde? Hawa. Hani, ululardan hiç kim ýokmy? Yok, ejeme may gelneceleri gitti. Beýleklere mi işte? Hani, Yunus ağaň ýokmy öýde? Ýaňy ustahanasyna barsama, öýe gaýtdy diýdiler. He, ol neme? Şähere gitti. Şeýlemi? Menem kompýuterim soraýynyk geldim. Oğlum şähere sen kompýuteriňi şaý almana gitti de. Erwetde ölüpdir diýdi. Kyny kine bejermek ony. He, şeýlemi? Ay bolýa da onna. Soň habar tutaýaryn bolýamy?
He, neme Mehribanjan. Yunus ağan haçan geljegini aýtmadym saňa. Kim? Yunus ağam mı? Ho, haçan gelerke? Ay, ona bilmedim. Han dürentek özüne sorak geleyin. Kimin özünden? Yunus ağamın. Yunus ağa, hana özüm gelye. Salam Gülbahar. Salam. Geldiňmi? Vay goňşy, geldiňmi diýre sen menden näle, men senden soramaly. Şähere giden ekenin, geldiňmi sagaman? Gülbahar nime bagışly men Yunus, özüň aklajak bolmagyň geregi ýok. Bejerilmän iştin şo kompýuter. Getir men şähere gidip bejerjek şonu. Yok Gülbahar. Men onu bejerdim. Yok. Inni bejerjek. Şu gün şähere gitjegmem çynymdy. Ýöne duýdansyz geldiň bolyn şeýdaýdym da. Indi edil häzir urajak şähere özüm diňe sen kompýuteryňy şaý almak üçin gitjek. Sen üçin gitjek. Azajyk wagt ber. Mümkinçilik ber maňa. O näme mümkinçiligi? Yunus sen bolşuň da nähili? Ay boluş bolup üýtgeşik boluş ýoklu. Ýöne sen bilen Daş etsin, näme men bilen? Gülbahar gel kıymet bir zat görleşeli. Men şu gün daňdany çenli oturmalym bolsa, sen kompýuteryň bejereýin. Bolýarmy? Soň onu saňa elinje gowşuraýyn. Ýokla Yunus, jigiňden iýerseňem bolýar. Men gaharyma gatyrak gidäýdim öýdän, bagyşlarsyň da. Täze ýyl seherligine taýýarlanýadykda çağalar bilen, ulurak kompýuter bolsa gowulaýjakdy da. Gülbahar sen men bagyşla. Bar güne menne. Men onu saňa elin gowşursam gowy boljak da sebäbi. He, näme? İş haky gymmadrak bolar diýjek bolýarmy? Näçe bolsa da arkaýyn jigiňden aýdyk goýberäýsen, düşünýäne menim şu zatlara. Ne diýäň Gülbahar? İş hakalyp näme oň döwlenýär wamy? Ýaňy özüň aýtdyň. Yok, men onu diýjek bolamakda sen kompýuteryň bejermegi iş hasap edemok. Men sen kompýuteryň döwlerini öňden ardy edip börne. Sen hemen oňaraýdyň. Inni bu näme diýdigiň boldy? Ana görýäňmi Gülbahar? Men gürledim saý bar zady bulaşdyryp barýan. Şoň üçinem şu gurrun soňa goýarly. Soň arkaýynja gürleşert bolýarmy? O näme gurruny? Men sen kompýuteryň gowşurarna. Ana şonu saňa aýtjak sözüm bar. Ine munyň bolýan öte geçmek bolýar Yunus. Garaz näetseň şeýt, bejerip iýerseň iýerersiň, bolmasa da özüň bilýän. Şonsuzam oňaýmaly bolar da. Gülbahar. Alo. Salam aleyküm. Döwran men Batyr. Oho, Batyrjan senmi? O mu ýagdaýla? Ejen kakaňam oňatmy? Ay, elbetde. Batyrjan bu ne? Gowlukmy? Ay, gowulaýana kakam maňa. Görüş atmışma. Oho, görüşe? Sen görüşe gatnaşak bolýarmy? Hawaýana kakam gatnama diýär. O näçin? Ejen näme diýär? Ejeme gatna berdi. Döwranlaň ýaly pelwan bolsun diýär. Ýöne kakam. Han ýegenjiň mert bol, häwallar mert bolýara. Şeýle dämi? Hawa. Onda wara, sen maňa jaňydan hiç mi aýtma. Men kakaň bilen baramdy gurlaşaýarym. Bolýarmy? Tokman gurlaşalım. Haçan geljek Döwranlaň? Ertir bararym. Bolýarmy? Bolýar. Döwran. Seňe bir kili ugruň ýoksan Döwran. Näme bolýar sana? Ay hiçle. Näme dostlaňdan syrgylýarmy?
Ayday bel kömegimiz eder. Bolan zat ýokmy? Goýsana ho, bolan zat ýok diýen bolup özüň aldama. Gözüň aýdyp dura bir zat bolan. Men dostumyň gözünden okaýan. Beh, ondan gözüm başga näme diýe? Nurhan, pursat adamyň gapysyny köýde kakýan näler? Sen gözleriň aşyk bolum diýe. Sen pursat ellen bermede, ol gyzy bilen tanışyk bol. Nädip? Nädip bolar? Bar dukanyna, sowgat saýla. Bir kisan sowgat saýlan bolup pikirleneýin, soň siziň dukanyňyza jaň edip, şo sowgady taýýarlaň diýen bolup telefon belgisini ala. Wah, barjak bolýan, ýöni ýüzüne seretsem dilim baglanýan ýalyk bolýar. Her zadyň başlanýygy zäher. Netije hem şeker şerbet bolýanlar dostçan. Şoň üçin näme gerek? Sabır gerek. Sen öz duýgularyňy badak atmady, sabırlarak hereket ediver. Bilýänle ýöni menen tek. Owa senen tek ikiji gyýda daş bolup görüňok. Bar aklyň şu ýarşlara giýje güni taýýarlanyp, ýarşlarda gowy netije gazanmak. Onuň gowda ýöne azajyk öz duýgularyňy ünserde. Oho, Dowranay geldingmi? Batyrjan ýegenjigim gowmaýagdaýlan. Ejen kakan öýdemi? Hawa, gellay. Ýör. Inni ýadyma düşdi. Ýokarda goýun. Aho ağamcan, sene iyi şoňulsan bitiraydın ötken. Näme gor? Beh, bu ses näme? Näme bollay? Kim moýup bermeni bu taýda? Kim moýsyn mun ýon sağamdan başga? Ağam, indi muň aladasyny özüň et. Men seni göremi, seni meni. Hani, meni bir zat edeliň de beýdä goýup bolmamyny? Bir topar akyr kurup batandady, eýesini özüň ertip berjekmi? Gaty ýokardanam gaçaýdy da. Jan ağam şunyň dağdan gaçanan bolsa tapag ýokmy? Ağa, men özüň jogap berersiň. Meňe ýan gaýdanym göremegim, işlemegim. Gaýrat ed ağam. Ayçyk, Yunus ağam bir gelsin. Ana, inne hemme zat yer beýer boldy. Senin ağam ony bu kom oturma. Gowsy gitdi, gelen gidenden göräjek yer nasy goýar. Bar birini bu ýeçi hemme kişi şowlap çykar. Ay, yok gelçigim. Jigim gowudurlo. Jigimjan, sana gow zat alyp berjek. Ýöne hiç kim aýtma bolýa. Akylja jigime. Aýtmasyň gerek. Vay, edeýenlerini näçe beýtdiňiz? Beýtmelläli keniňizde. Wah, jigim bidem muny bilgeşiň edemdi. Bidem ine gynanyp oturýarys. Ýöne hiç kim aýtma bolýa. Muny bir derrew döwülmedik ýalçyk eder. Men sana da gow zat alyp berjek bolýa. Näme berjek? Näme berdiýsen alyp bereýin. Ýöne hiç kim aýtma bolýa. Vay, bolýa, ýöne kim aýtmaýyn? Ay. Ana aýtdym ha şu geçi, gören bolsa bolludur diýip. Vay, kime aýtmalyligini aýsaňyz aýdamaga men. Hana, Yunus ağam aýtma diýen zadyny halaşýan gyzyna aýtmadyma? Näme? Kimi? Halaşýan gyzyna? Haýsy gyzy? Vay, şu kompýuteryň eýesi de. Özüm dünýelik gitişin sorap. Yunus ağam kompýutery düzedenim bolsa, onu bermen goýberýär hergezek. Onu köpürep öýe getirjek bolýar. Şäherde şaý almany gitjek diýen molly. Ýöne bary bir kompýuter izyny bermedi. Oň özüm gelmek mümkin. Ya Yunus ağam öz eltip berer. Vay, bunu edeýänlerini inne ağam berse sizi nädir? Şahriwan, gyzym, bar goňşulara gidip gel. Barjygym, ijem göýde gelmäke. Çalçy. Ýöne hiç kim aýtmadylar, gepleşdik gerek. Goýja sowgadam alyp berjek diýdi, jigim aýtmagyň bolýarmy? Ýöne ağlamak öňkarlaryňyza madyr. Ağlaman jigimjan alyp berer. Ýöne hiç kim aýtmagynyň. Bolýar. Beh, çynmy kana jigimiň aýdýan zatlary? Ay, dyrnak ýalçagan öýde şuny zatlar tap bilmez. Çynnyr.
Haya gamjan. Daş et yaray. Gören hiç kim aytman. Oho, bize bir salam o doğraktan mersegem derro goňşy olan ayallar eşitdi. Bir öýde ýaşawan bizim bilmän ýörüşimiz diýsene. Be, olama gowzat dolym. Man näder? Ne etmeli, olmaz mı ağamcan? Yolmaz, şu kolup duran zat vaka öz elimiz bilen çımpıtırak etip olmaz mı? Becermeli orada. Näder? Kime bejerçi? Ay bula ussorpdan geçipdir. Döwlen yerlerine yelmek goýjakmy? On soňam gelecek genceme münnet görkezü. Olama dogry. Kim kara? Kim ol kim kadiýany? Gelneje moljak bolýan. Ha, kompýuteryň esmi? Siz onu alat etme. Biz onu yank geçicikten sonra bileriz. Esasat şunu aladasını deliğin mi? Yolumuz açılacak bolup durka eçiläýtine şu gerek. Düýünjük aýlaga mallyň daýamaýagam sen? Kompýuter ýeter pulun watyra. Wah, ulugma şaýalajaktym da. Menim aýlygym malamda ýartyny ödülşeýin. Ýöne gaýrat edip şu ýagdaýdan urap çykaly. Beh, ulugma şaýalajaktym da. Onam soň meňe özüm alsaýyn. Ýöne şu gedek gaýrat edip alyp çykaly. Yer bolýa. Sen onu häziriň özüne şähereň. Edil şular ýal kompýuter alyp gel. Ýöne sen edil munýalagyny taparmy kan? O tapar. Men arada şäherde gördüm. Edil şunu ýal kompýuter. Ýür agam onu. Men sana pul berip goýbereýin. Ýür. Muny ýygyna bakmaň alymyny. Gülşat gelmäken näme üçin geler mir aýdaýyn? Ha, gowluk mu edi? Gowlukly. Şulavada görüşmekden açan tälimçi bar. Bilerek turgullaşypdyk bir döwür. Ana şoň ýanyna bardym ýaňy. O da Batyrja marada käbir zatlar aýtdy. Şulaglaryň geljegi wa diýip ýöne gaýtalap dur. Men ýegenimdiginem bilipdir. Sehel gollasak pähelwan ýetişerdi ýaşyndan. Özüň bilýän. Aňrymydam duruşuna pähelwanlardan. Hay. Bizim ağrımızda pehlivan yok o döwran. Bagsı wa daýhan wa ýöne pehliwana yok bizim ağrımızda. Şunu nesip bolsa bas gurdan getirmek megniyetim. Kalan näme näme görüberse. Ay howa da ogly özüňdünki menkä maslahat bermek. Isleseňiz şähere ýanyma alyp gideýin. Şular ýa zehinli oglanlar üçin ýürüýti sport mektep bar. Netije görkezip berse şoňa ýerleşdirip goýberýär. Ayın sözüm näme? Nesibesinde bolsa görüberse. Çeppi, otyrsyňyzmy? Ha, gel. Anha alym. Häzir naharam taýar bolýar. Azajyk garaşsaňyz bolýar. Gülşat nahar diýip ala edip durma. Men gaty gyssanmaç. Men barmaly ýerlerim bar. Men turaýyn. Uy, şey dip gidiberjekminni? Men gideýin. Sag otur. Aha, bolýar gelip dur. Bah, şulara da düşür ya läley. Uy, näme bolýar çeppi? Mekan molma ödülünüp yalvarsaňam üsk ýok diýip iýle tesip otyr. Daýsam şunda üskden känlat ýok diýip ýapysyp ýatyr. Hey, mene nähil düşünjegim men bilemok. Uy, çeppi, diýene şu Batyrjan daýytyna çekipdir diýip. Anha görersiň, Batyrjan pehlwanam bolar, bagşam bolar. Sen onu nereden bilýän? Düýstagyn gördüňmi? Saňa oturan ýeriňden bolsa dek diýseler. Ya ýene horadyňmy ýygyrdymy? Bolsa dagda, hakykat şol. Onu men ene ýüregim duýýar. Şey diýsene. Garal horady kiňiňe duýýan zadyňyz kän. Han göreli wakaly. Mene gittim işe. Salam. Salam. Näme bir daha saýlamakçymysyňyz? Mene bir sowgat çygalajaktym. Ýadyňyz bolsa arada da dostum bilen sowgat görüp gidipdik. He, hawa bilýän. Ýalňyşmasam size şol gün biziň haritlerimiz ýaramanmy, şeýlelämi? Tuwelime ýatkeşliňiz hiç nenen nälekin? Wai, siz ýatdan çykarýar etdiňizmi näme? Bir müşteri gelip bu dükanyna derekli zat ýokynlygy derde ýadyňdan çykarmy? Men dogurdanam sowgat alajaktym. Maňa kömek edip bilmersiňizmi? Wai, bizim işimiz şolla. Han aýdyň, kim almar sowgady?
Täbil alýasyňyz da. Howa tädil alýan. Sowgat zinan maşgal üçinmi? Howa denan maşgal üçin. He, nimedir ogy? Yok, siz ters düşündüm. Men ejeme sowgat alýan. He, şeýlemi? Men her tädille ejeme sowgat alýan. He, şeýlemi? Ýürüň onna. Men size sowgat türküdüm. Ejeňiz alýan bolsaňyz. Ine, ejeňize sowgat. Owodun. Kümüş çaýlan, süýjü gaby. Näle görýäň? Elbetde. Öde odan eken. İsleseňiz başga urunçlaram bar. Inha şu ýerde. Gelin ýyllar üçin sanajak. Ödem owodun. Ejeňiz halardy, ul ýaşy denanlar gowy görýärdi. Şon saýlajak bolýarmy? Olam owodun. Ay şula hiç nenen näleken. Ejeme yarar şunu alýan. Bolýar. Alym. Ýürüň hasaplaşalyň. Uy, ejejan. Anha bidem garaşyp otyrsa. Batyrjanym şu wagtyň jaňy deliň bäri garaşyp otyr. Daýym görkezýär diýe. Ece, kaka, Duranay, morkozya başladı. Uy, ejejan başlady diýe. Soň jaňla şaýyrt bolýarmy? Çeppe, başladı gele. Ha, bardım yine bardım. Oy. Näme boldy? Jime Feride. Arkadağımızın soğuğu ya. Howa. Tüveleme. Ana hadi. Tur yerimden. Oy, jigim can. Arkadağımızın elinden soğuğu ya. Howa. Wagt jigim can, sen avrayın, bizim avrayımız ahiryn. Kaka, Ferhat arkadamız Duranay'ma ulağın açarını verdi. Ferhatyan oğlu Ferhatyan. Howa. Oy, jigim can. Gülşat, Durancan'ın alan Şaserpaya mutlu olsun, iyili guru olsun. Şey değil, sağ ol. Bu dine Durancan'ın şaserpayı değil. Bu bütün halkımızın şaserpayı. Doğru aydan. Pelvanımıza bir sonmana hakra ver. Gatı doğru. Nemem oğlum, görüşe katlamak için pelvanın eşiğine mi almalı olur? Nerede satılıyor ka? Rafi mi kaka? Ay türgünle şu öbür katlap basla. Gerekli atların nemi son satın alıverse. Sağ ol kakacan. Ay kakasın pelvan oğuldur be. Çempiyon oğlumdur be. Salam. Salam depdi. Gowmýagdy. Owa ýaxşy. Sizem ýollyda görmek bar eken o. Howala, şu sewda merkeze täze ýyla sowga dalmagy geldim. Owa barýadymmy? Howa, owa bar ya. Uy, dötdi näme boldy? Birden badyň açaydylar. Ne gödel adam döttü diýip bulaşdyryp dursaň, badym maçardy. Wahy, dötdi. Uy, dört gylyny. Ay, Mene göwnüme de adam getiremo. Goňşy bolam saňam öwrenşen jadymda. Nememi şähere iş bilen geldiňizmi? Ay, howa, menem täze ýyla sowga dalmagy geldim. Sen eme sewdaň oňa ýaly görýän boly. Näme kompýuter aldyňmy? Ay owa. Gutly bolsun, o kompýuter emeň ber. Ay owa, go kompýuter. Bu näme barýaňyz şähereňe aýtdyňyzly? Heli ağaňy gördüm. Kimi? Haýsagmy? Yunusmy? Uy, näme beýle odaly berdiň? Howa Yunusy gördüm. Biziň düşen awtobusda minip gitdi. Owa gaýdyp barýan bolmaly. Beýbe. Baybo, yetişmeýänler no. Ha, näme boldy dötdi? Uy, dört gyly. Näme yetişmänsiň? Eýgilik mözi ýüzüň möziň üýtkä berdili. Eýgilik näme işlesin? Şu zatdan hemmesem Yunus şünnä. Way, näme boldy Yunus sebäpli? Şu amanatzady ýetim öle süýren ýaly edip
kucaklap füýre baýlanyp bernin. Wi, o nähil amanat? Ýa özüm allym diýmedingmi? Täze ýalla. Wah, täzeligine täze bolan ýöne minki däller bu. Wi, sen amany bulan mujer edip goýaýdyk. Mene hiç sada düşünen nälerim. Ay bärde düşünüp düşünmöde ýalak zat ýoklu. Aydaýdam kan. Aýtmalam däl bolan ýöne senime ýada adam däl. Öňe soňama aýtmasam eşdersiň sen. Vay, şeytene dötte can. Tapsana bir gyzykly görürümler. Seret ýöne meni eşden nersin? Vay, aýdy bersene hiç kim aýtmaryn. Arkaýyn molay. Nemelay? Ýunus öýeljek bolup ýör. Halaşýan gyýdy bar eken. Öýeljek bolýar. Owo. Vay, şeylemi? Kim kam halaşýan gyýdy? Biz tanaýasmy? Ay, kimligini soň biler ýörürsay. Öte orumuzda ne diýerler ýöne. Inta kimdigine me özüme me bilemek ýöne. Onun biz jigin mehribanyn eşitdik. Jigin mehribandanmy? Owo. Ağamyň beýdip kompýuter bejerip ýörşünden çen soňa gaty ýeterje bolmady. Muhtatda hidil. Ýunusam taýar da adam dynamok diýip aýdy. Be. Qara şey edip öýe gatladyp görmüşim. Ana olam duşuşmağa bahana. Düýneme öýe gelipdir. O goýda da Ýunus kompýuteryňa şaýaljak diýip gaýdanmalypdyr. Kompýuterim näme öýdüjükdir. Ýokarda o taýdany men bir zat aljak bolup kompýuteri ýere gaçyrdym. Innem täzesini alyp barýar. Döwüllüm alsam. Küli şok boldy. Seni oňara ýene keni onsaň? Ine, görüp durduňa. Sewda merkezden täzesini alyp barýar. Iňneşik alaýyn diýip ýygnança pulmam bar gitdi. Ýunusam öýe barmanka bir bildirtmänirek bir goýajak bolum bolan. Olama bolmady. Şey diýsene. Oh. Gör yalan söz nireler alyp barýar. Ha, näme diýdin? Ýokla hiçle. Bor men gideýin dörtgüli. Howa da sowuk. Ha, bor. Ýöne eliňdäki häzirjek bol. Ýene de eliňden gaçyryp bir bennäni kompýutersiz goýaýma. Bolýa sag boluň onu. Ay tuvaleme. Ana jiginem geldi. Wi, uňatdan çykyp durar ýakla daýmala. Salamu aleykum Döwrannaý. Wa aleykum assalam. Daýy, menem ulanyňyzdan göräýin. Ne ýegenji, münäý? Döwranjan geldiňmi sagaman? Tuvaleme. Nesip etsin bayraňam. Sağ olun, size de nesip etsin. Tuvaleme arkadaşymyz sağ bolsun syýla bilýär. Bize begen ýazawynym, dogry maýdaýyn. Daýy, senem pälwanmy? Ovacığım, sen pehlivan olasın gelýärmi? Hawa, menem sporda atmaýan. Şeýlemi, tuvalemy? Senem nesip bolsa pehlivan bolarsyň ondan. Hemme kişä şaser paýnalmak nesip etsin. Gatyg oglaw. Al oglum, saňa da nesip etsin. Agam salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Olma şöyle. Tanış olun. Men dostum Ali. Bile türgölleşýär. Ha, tuvaleme. Benim çeppe hawa. Tansanma öğren zaten. Vay Jigimcan. Gutlu bolsun Jigimcan. Sağ ol Gülşan. Vay gutlu bolsun. Toylu bolsun. Batyrjan, vay gele oğulcuğum, gel. Arkadağımızın elinden şeyle soğuğu dalmak sana da nesip etsin oğulcuğum. Aydanın gelsin. Nesip bolsa yeginim dünýäni bağlap duran pehliwan olur diýip tälimsiz diýär. Hawa nesip bolsa. Döwrannaý, biziň turgannaşygymyzy görjekmi? Owa. Men häzir gidýän turgannaşygy. Vay goýuwer oğlum, daýyň şonsadan başaga ya. Çaýna haryn bir ýysyne. Öýe girip. Al Döwran sen dostuň bilen öýe barber. Bir käse çaý içýänseň, men şu turgannaşygy düşürýük gaýdaýyn. Men şuň öýlençeli howlugan ýerim ýok. Şeýledem Ali. Ay köşki işimi de yok. Näme ýetgoşgyna har bir şer bilýän bolsaň bir şer berer. Bor Jigimjan. Wi, men kömek üçin birini çagyraýyn. Ay çağırsan çağıray.
Giýje goýmasaň bolýar. Bolýar. Alo, Ece. Hawa gursatsan. Sen şu oğlun soňky dögür Batyrjany bahanalap gatnaýa welin. Şmeň diýänim murt barýa ötden. Uy, şey diýsen asıl. Näme gyýdym özü bir zat diýip ýaňlatdymy saňa? Agay howa ejejan. Ýa men bir zatlar taýarlaýyn nikem. Ýanyňa kömekçijigem çagyray diýen bolýa Ece. Şo Gülbahar getirdiýdi de. Bolaýypdyr gyýdym. Onne biýliňi bekçe guşaý ber gyýdym. Özü dillenen bolsa, oğulcugymyň göwnüne degip bolmaz gyýdym. Vay Ecemi, gaýtam sen bilim berip kuşo. Vay oğul öýürmelsi-de. Bir daha gaýy çykarýar. Çykda jetjal adamyz ýok. Görüveris gyýdym. Iki aralykda baragym taňa düşäýmese. Borejanna men derewçi Gülbahar çagyraýyn. Vay, olam işe gitmedik bolsa diýgin. Öýdä şoň diýinçalýan günüm diýdi. Bolýa sag bol gyýdym. Vay borejajan bolýa sag bol. Gülbaharın belgisi, Gülbaharın. Anha. Alo, Gülbaharjan. Onna sapınlığın gelin öýs, garaşaktırın. Bolýa. Arkadağa yatınma, kahraman
Yerincik aytjak goýaklaryň barmyň soň? Ayağım attanykda bolayt da bolýan. Bagşlarsyň da. Inedil şolar ya kompýuter hemme adam meňdiş. Şoňy şuň tapagyny bilmeýär. Ýöne öňkömerse o näge ýyly? Haýsy gyl? Şu kompýuteriň ýeti. Onu size kim aýtdy? Sonra anam bolýan aýaga. Şo jaga geçýimiz waka kimden eşdenýär diýen Mehriban jan aýtdy. Sen sakana näme üçin gidennem? Şoňa ýeti bilen halaşyp ýöreňem aýtdy. Näme? Halaşyp ýörenmi? Gulbahar bilenmi? Be, Omar aýpdyr owjygy. Bu gurrunň özüne ureşdirmedik bolsa bolýa. Eýem halaşyp ýörenem etdimi ka bizi? Ayağım, seňem sırnap ýören adamyňy, soňky döwür ejemine kakamyň ýüz açylypdyr diýen bolýan geçijimiň oýny bolmalylaryny bile. Bay bo, inni Gulbaharyň gözüne görünmeme olmaz ýöne. Ağam şu Gulbahar diýeniň goňşymyz Gulbahar adaldyr da. Onu aýtyp ýetişmedimi tek? Ha ýok, edir şo ýerine ejemon bir ýerge uratdy. Wah. Ağam, näme boldy sana? Neme? Gulbahar goňşymyz şu kompýuteriň eýesi şomy? Goňşymyz çeppäňjisi. Gulbahar şuň eýesimi? Ha, indi näme boldy? Döwlen kompýuteriň eýesi Mehwanyň diýen gaýdy Gulbahar. Goňşymyz çeppäňjisi Gulbaharyň kompýuterimi? Ha, ýykdyň aýnym. Hawa şol eýesi. Indi näme boldy? Aýyn meňe boljon bolaýdy öýdü. Oha. Näme bolupdyr beýle? Be. Dötdem ne etdiň aýmany? Aýtma, näme boldy? Ýa o bardy burada eşitdiňmi? Ay ýok, meňe eşiten zatym ýok bolýan. Ol menden gatken zat eşdi. Eşitmelisin, nenem artygyrak eşdi diýen. Aýmydyr da oturmada aýtma, näme aýtjak bolsa? Ýok, sen bargaharym senden çykarýan nädir? Ay, näme orta çykar bermeseň agam, mene sana hiç de aýdyp biljekler. Bay bo. Neme ma? Kompýuteri Gulbahary özüň oşurjak bolýarmy? Hawa, näme boldy? Ýüzüň gözüňden näle o sen? Gowluk mözi? Ay, gowluk bu gowluk dälmi? O zatlary gowsy Gulbahardan eşdäsene. Indi men gideýin. Bah, ýankyň bolşuna halamadym aýa. Gulbaharyň adyny eşdenden ýüzak tam bolaýda. Ona menem aňdym. Görýän bolyn bu ýerde gaty kyn ýagdaý döräpdir diýen. Ağam sen dört guly bilen aýýankyn bolsa soňa meňdi. Sesiniň sandyryşyny görmediňmi näme? Tasaglapdy. Ya ha ol Gulbahary kesesinden aşyk bolup görünmeli bolmaly. Ya da şolaň arasynda bar zada bolupdyr. Oho, olaň arasynda essi ýaş bar. Ağam, Gulbahar sen deň duşuň dälmi daý? Hay, bu meselede deň duşluk diýilen düşünje aradan aýrylýan bolaýmasa inim. Hey, bolýarda. Bah. Ýaňur ýolum açyldy diýip begen uraýdym bolýan. Men koljak gelýdi. Hey. Şeýke bolsan kynna öýde için hümletip bermeli. Dymdyrslyk adam ýok öýde. Ece. Vay, yüreğim yardım da şu gelinin duymandırına. Gowum ýagdaýlym. Vay, gowugynym, gel geçe wori. Otyrdyňyzmy? Ho. Gelinin tama. Hawa. Uy, Ece, han kakam ýokmy? Gyýdym kakaňa şodan bilen işe gitşik.
Şu Güller tanıp naharına gelecegen belli de. Şu ya közüm öyün içinde içim ömredi otuyor. Gelenin o olduna çağır. Gör. Neme o? Uy, bu ne? Batırcan yoklu. Ne keypine mi kıydım? Ya işilce geldin mi? Oy ece yüreğim yaryanlı gıy. Neme o Batır döwran bile gitti. Döwran bilen? Hawo. Bizim döwran mı? Hawo. Sen oğlum meňem jigim döwran bilen gitti. Düşünmedim la. Hani kıydım al şu çayını giy. Yör şu çay kaşını vuruluşalı. Yürü cecan. Döwran bilen. Döwran diýdiň mi kıydım? Ececan. Düşünmedim. Döwran näme nire aýtdy diýdiň? Düğün. Döwran Batırjana sport egneşigini alıp berjek diýipdir. Düğün şo barana söz berip gaýdypdyr. Batırjanyň tutuş iýje şonu gaýtalap geçdi de. Kıydım düğün. Düğün maranna diýäňmi? Agy soňky döwran size ýöne gatnap durmurdur çağam. Egilikmi? Vay ece, men aýtdym aşan Gülbaharda gögünü wa diýip. İlkinji günden beri aňyp ýörnemin. Bardygy şu Gülbahardan gözüni aýran oga. Ýok omurda eýlek veredýär, beýlek veredýär, şonu gözleýär. Kıydım. Gülbaharyň pikiri näýli? Kim? Gülbaharyňmy? Vay ece, Gülbahar näme pikir etsin gaý? Oň içini bilip bolýarmy? Onsoň oň pikirini döwran bilsin näce? Kıydım. He? Gülbaharyň halaşýany bamy, ýokmy? Bu odatlar bilmeli bora. Ýöne kıydım döwran özü biler diýip döwran syna taýýar çağa. Vay ecemi? Gülbaharyň halaşýany boljakmy gaý? O töwregine seretmeli röýden oga. Onsoň mara Gülbaharyň halaşýany bolsa men bilämile ejem jany. Ýöne kıydım. Gülbahar gowy gyýdy. Agraslygan bir gyýdy degýär. Ýöne kıydım sen özüň guruluş bersen gowar. Sebäbi bilýäňä jigin ýuwaşdygyny. O göni bar pisat aýdym bilme guruluş bilme men aýdaýyn. Ejem, men şuň ýörüýdi. Şoň üçin döwrana goşulyp gaýtdym. Uy, ertir Gülbaharyň doglan güne. Kakasam her ýyl oň doglan gününi ullon edip belleýär. Ýekije gyýdy bolansoň. Menem gaýnyma ejem dagynyp çağırdym diýdim. Senem barsaň, döwranym marmalla. Vay kıydıma döneyin. Berekella kıydım. Ulis bitiripsin ha. Ejem o Yöne kıydım. Döwranjan gidermi ke? Uy ejemi. Gülbahar di derrewjik barar. Ödüm uçup barar. Şeýle. Vay men ondan arkaýynla gyýdyje. Uy eje. Ýöne döwran Gülbahara sowga dalyp barmaly. Vay dogry aýtýan kıydım. Yöne kıydım şu sowga özüň arstana. Döwran mena bar sowga dalyp oňurar öýdemek çağım. Özüň kömege daýda şoňa. Vay eje goýsana gyý. Menini şoňa goşup sowga dalyp berýänmi? Vay eje goýsana gyý. Onsoň döwran bir bolgusyny atyp goýber, menim öýkeler. Borla kıydım. Seni ýükeledip bolmaz. Han akşamlyk gelseler özüm guruluşar. Olar gelýän çabir garwan gurban birar taýýarlar. Şeýde elejeje taýýarlary. Ýür hani. Han sen bar ber naharhana bar ýa. Döwran, gelenmälik. Döwran, sen bu ýerde kiýiňsiň, indi kiýiňsiňe güýç bermeli. Sana anamma da uludur. Anamyňy da ödärin tälimçi. Bilýän. Şoň üçinem turguny şu tiýjendirmeli. Onsoň diňe fizik taýdan taýarlyk bolanyň ýeterlikler. Ruhy taýdan hem taýar bolmaly. Üýjüm gaýgyrmar. Bilýän, ýöne başga zatlaryň pikirini etmegin. Öňümizde uly ýarış bardyr. Şol ýarışda Türkmenistanyň baýdagyny ýeňiş bilen parlatmalydyr. Bu anam halkyň, watanyň arkadagyň anamydyr. Düşündim. Elimden gelen gaýgyrmar. Onna bar, turgunyşyňy dowam ediber. Ana, açarma mağarlıktırına. Gülsat! Gülsat! Şu da haçan versen telefonuna vurna şu oturanlar.
Gülsat! Gıykılın näme gıy, näme bolly? Açarım galypdyr, alyp çıksana şonu. Vay häzir? Vay şoň üçin bir gopkun turdurlarmy? Vay gürleşip oturkan mara telefonu goýup gaýtdym da, özüm çık girip alaýym alla. Soňa da telefonuna gürleşdiýsen, ýeçesi bilen gürleşýändir Gülsat. Näme? Bäh, sesiňi de meňdäk gidip duray, ha? Damarda. Ezen alyp beren horazda, ha? Gıýyw, aly bilmediň şorady bolaýdyla. İl güneşi sizin horadyňyzyň sesini eşitsek, işimiz oňuna bolýar diýe. Şu bir gowlugy syzyp gıýgyr ýaş horadyňyz diýe. İllek seýle bolýanlar, biziňki ömür tersine bolýar. Vay, bir sen tapýan şular ýal gürrüňi. Şu illeň öwýäne çynşolyň. Beýle kuýu bar bolsa illeň işini etip bermeli. Biziň işimize muğruna bolar ýal etsinne. Mene bir iş bilen çykamda şu gıýgyrsa, ýyllyda ýören ýal bolýar. Wii, ýan kerhanaň üçin köpden beri garaşyp gören injamlan geldi dip gow habar gelmedimi näme, he? Vay, ana şonu buýşlap gıýgyrda men horasjygym. Bäh, beýdip bolsa iş bolan soň, gıýgyrmany hem beksem ogar ýa. Gaýrat bolsa öňünden habar gelmek, ha gıýgyrma lekende. Vay, sen göňüňe ýarap bolasy ýokla bolmanyda. Näme diýsen şonni? İllere öwýä şokoradmy? Hani bolýar ýanky diýen enzamlamy bir kabul edip alaýyn. Ýukalmaly bolsam giýizräk gelmegime makbaldyr. Boranna, işiň uğruna bolsun. Aha, ben gitdiýän sen bir sesini çykarman ursun awsuny. Hey, gel berik, gel hadi. Seret, şulon iyima ada, seretmeli vaktına. Şulon tuğulu köpörtlüydüm ben sana. Şuna seretmeli, seretine. Berkay bilmem yumurtka dur. Bäh. Tawuk kerhanaňa da hostaman bolmaly, töwerek bolmaly. Garkaka da soň başlyk bolmaly. Diýmek men dogry geldim ýöne, men bu ketekden haýsyndan tapsam kam garkakany. Ketek. Tavuklar var ha, beydip yüzün zallap ya da kıygırıp görsen var ha. Bunlar kendi yumurtka vermez. Hinglenip çık iyimini ver, bolya mı? Aylan görken hingleni ver. Manay. Tüyt yerine taptıray. Ey vay. Ha, bollu. Oho, ceppe. Gözüme oynayamay. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bu yerler nere, sen nere? Ya bu horazıma imalmağa geldin mi, ha? Bak, son özünü getirip sizinkin arasına koşayım da. Tüyt okudum güzel yani son. Söyle mi? Sonsudan ben zaten öz firmana da samanı yok derdi. Ben, ana bir çeppe ineyim sene bu gadap donunu ek gelipsin ay. Ama ho bir gele gelmeyene zorladık durdun la ho. Garlı kakan var ha. Garlı kakan kışın malına elle ğriyenlerler bilip koy şunu. Diyecek sözün var ha. Bilip değil. Olmazsa ho gelen ulan var ha. Şundan düşmedik gel vurdun. Düştün mü? Doğru da aray garlı kakan. İki ay ver karışıp görme. Olan bağlı ödün alıp kaydı versin. Düdüğün tertip var ha ho. İneyim, sen var ha yine yanlış kurladın. Garlı kakan var ha, düzgün tertibi govul yani, hava. Ehli de şu bol morti alet yandır, hava. Ay garlı kaka. Dur ineyim çeppe. Şu sen üçüncü fiilansındır, bilik koy. Şu gedegem ters kurlasan, ondan bolmaya çep. Garlı kakan, kaharı el yansa, kaharım el yansa.
Ay Karl kaka, şu ilzamlar men kerhanam üçün geldi değil mi? Seyit balık kaydı vermelim onu. He, yine seydip düşünür de yağdayı. Şu firmanın içinde kahar etmek bolanok. Kaharlansan, toklon var ha. Şulon şehti olur ya, istedi olur ya. Hava. Şulon var ha. Hersi bir hasiyetli bu toklon. Hava. Hani yor hani? Çeppe. Gel bari. Yine. Ho, toğur yakman ağırkısını. Sobayı tutup yören mi? Yuvaş ol, ho, yuvaşrak bola. Şu toğum var ha Çeppe. Juda öykölük. Tediren var ha. Şu sen moymuduklap gördüğün sözlüğünü esten olsa öykölerdi hava. Oh, her zadı göğünün al ya ol. Onson var ha. Hemşerliyip yor ol hava. Şu öykölödü uy. Onson yumurtka vermezdim ağzaldı veri abi hava. Ana, gel verik ho ağır kaderet. O var ha. Öte duyguçulur. Ya anna hiç şiirik katı ayrım burgun eder ya lalo. Kolun tavuklara seyredeceğini irden veri. Ho beyleki yanına hakkıyla hindi kinosun vurun verdi. Ondan? O içini yakayınlayan yer şu in kinon. Kıynançlayan sol estektir de şu tavuk. Şu ağır kıyın. Hava. Bir görsem yankı tavuk var ha. Ho ağır kıçınkta. İki ayağını öngüdü. Samsıgıyı otur. Ağlap. En çoğunlaptağı yumurtkana vurun emetmedi çeppevi. Hava. Sehella katlağım. Damağı dol. Çağla otur. Dağıl çeppe. O son kıyımlara kâyede. Ay sona on var tutun ayağın. Ne çeppem? Şunyali yağda ya şunyali. Ondan bu tavuk var ha. Gelen valtı zinket var ha. Hiç yumurtka öğlenemiysi olmadı mı? Ondan var ha, bunu var ha o tavukların arasında azıcık saklayıp mutlu ölemini. Ben yüküm için alıp kaçtım sonra ayttın yüküm alıp kaydım. Mokok o ne gel ben sen yüküm alıp kayttın. Ben tavuktan vurun ver diye mok sana. Onu ne mi vurun vereyim ben sana? Yükümü ne emettin diye. Ben sen yüküm alamma o aho. Bolya, men gideyim Karl kaka. Kâne gilendim. Gör onunla ben sen uğradayım. Gör, gör. Hani var çaylaşmaz mı? Akaydı verecek mi şeydik senin? Sağ ol Karl kaka, men kaydayın. Ha, var anna. Var Karl kaka. Var. Uy Karl kaka. Ha. Bizim tek düşünsem de o var. O çeppeynim ne hemen düşünmedin sen? O yankı enzamlı meseleler ne düşünmeydin? Tavukluğunu estirmezlik düşünüreyin mi? Uy men aydan mok mu heli doları? Tavukluğundan maskalat aytmasan ne mi Karl kaka? Ne menim? Sen zaten alan adam yok. O ölen enzamlar bizim öz buyurmamız boyunca geldi. Yönü yalnızı bu sana havar edeyiptirler de. Senkilerem erte bir un gelir dediler hava. Mine sen havarlısın oydu pis adam demedim. Ya sonra da öykölep verirler may valla senem ay ay. Ay senem seher da öykölep dün görüp görsün ay. Men stayda kendirmayın ne Karl kaka. Gideyim ben. Bor sağ ol onu. Bor sağ ol. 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 Sağ ol ho. Allın ay hali. Sağ ol. Bolya sağ ol. Bor sağ ol. Be. Yönü sağ ol littura. Şu uyda kadar horod ne emetsen bile mok. Ya. Gelir mayın ne gayt stok kanana. Barsam mı kan? Barayın. Yeni siz mi? Hova, yine men. Size bizim dükkanımızın haritlerini taşap torma yürüğünü de düğdüğünü de ödeyeceğim. Ay hova, tədir etçençe işim soğut vermek olca oydu. Soğut vermek kovuzat. Soğut almağım ervesat değerlerle. Ödüme, soğut almaktan soğut vermek haf yakımlı mı kadiyen? Birinin göğünü halkınırıp onun dünyasını küçücük bayramçılıkta öğretmek diyen yalzat da soğut vermegin. Şey dip meni günlüğün aşa soğut taşap yürür edecek de, Suda etmeye ökte keniyiniz. Soğut sayleşmem işinin derler. İndi küme soğut almaya yelliniz? Neme, kıyıcı mi? He, şeyle mi? Onun nemeler gödöğünü tutacağınız? Yeni özünü saylap veremeseniz, eğer kıyın vurmasanız. Bolya, eğer men saylanladım cigini de yarar etсеңiz. Yarar, hükmen yarar. Yoksa da ciginin neçe yaşlarını? Neme de bizden 2-3 yaş kiçi. Özüňize näme sowgat berilse halardyňyz. Şondan çen tutaýyn. He. Ine,
Özüme şundan gowsat bardyr öýdüm. Eger men pikir mızyklanýan bolsa, şuna alayım. Size yaran jigime de yarar. Yarar. Şular ýalwatlar goýurýan bilen soňlar maňa diň oýunjak soňa diýerler. Şu ýyl doglanýanyma de edil şular ýar soňa berdi. Hiç ýanymdan oýup melenokda. Ya yaramadymy? Mene özüm goýuramsaň diýäýdim. Yok yarady. Siz goýuran bolsaňyz olam goýurar. Onu alýarmy? Howa alýan. Şu horolun kayıt ses kaymasın o. Düşündün mü? Duygulu dünýämiň gapysyny açar. Girdin ýüregime ışgadyn ýakar. Otyran uzakdan ýoluma bakar. Senle oğlun sözleriňe garaşýan. Umyt tolkunlary öwüsýär çarýan. Vay, näme boldy? Ya işin bitmedimi? Soň jalsak bolsa işin bitmän geçer. Vay, horodyň näme günäsi bargyz bu ýerde? Men sen horodyňy diýemok kow. Vay, onda kimiň horodyny diýýäň? Men horoda diýemok diýen how. Gar kaka diýen gar kaka.
Vay Garl kaka nämetdi? Nämesin gelen inzamның bарын öz firmasyna alıp durdy. Vay o ne hili? Indi men sana oturup näme olanını düşünüreyim. Bar bir kase çay ver bana. Vay, şu Garl kaka da bize gün vermen geçecekti. Bizim incamlarımızdan başka incamlar yok mu gayet? Kapıştı mı başka incamlar? Garl kakadan näle olur sen korolundan varsy. Sosiyetin çıkarmanlar olmasa bar gülyal olurdu. Korol diyenin var iyilemen mestandan kıygırarlay. İsteyen vakti kıygırıp böyle bu horoda. Salamu aleyküm gence. Salam. Gülbahar vamka. Kim soraya? Şu kompüteri sos diýseňiz özü biler. Bolýa, garaşyň çağıraýyn. Bolýa. Gülbahar. Yuvaş. Ho, batma. Näme boldy? Gülbahar, daşarda bir sen soraya. Kim kağıydı? Öde bir gelişkil joglan. Be. Kim diýdi? Kompüter ustası diýdi. Bolýar Gülbahar, garaşyň. Borsen bar ver, häzir barýan men. Salam Gülbahar. Salam. Oňa daýlaňyz, salaman işleýäňizmi? Şükür. Uy kompüterimi getiräýdiňmi? Adar edip ýörmän jigiňden öýügro daýmel ekeninde. Ay ýok Gülbahar. Şun çeglem soň eliň oňşuraýyn diýdim. Senem adara goýaýdym öýden. Ýok, şaý gözläp şähere dagam gidip gelipdim. Ay ýok şaý diýip şaýyň tapdyrmaýana ýokdurly. Ay, aslynda bar zat bolsa tapylarly. Ýok, zady gözlemegem kynna. Gülbahar, sen bir zada diýjek bolýan. Men hemme zady eşitdim. Bir benen gyýdyna halaşýanym diýip, ýyle ýaýyp ýörmäge kim hukuk berdi saňa? Bay bo. O zatlar nereden tapýarsyň ay sen? Onu aydan adamam üýtgeşik adam der, jan ýaljak jigi-jigin. Hay, geçicik diýsen. Elinjek işime görüpdir o. Uy, siz oňa öýde geçidi ýaňyzmy? Geçilik ne tipörse geçi diýler-de o. Gen göräýmeli. Adyny dolu tutman, dötde diýemde gaty görýär. Bu ýerde dötde nereden geldi? Vay, şu gürrüňleri maňa oturny kody bilen getiren, şo da. Kaçan? Uy, Yunusy dün şäherdeki gaýtdy. Her näseni toslap tapan halaşýan gyýdyň. Menligini bilen o eken. Ay dötten var ola. Vay da şada görsün. Sen näme men üstümden müljek bolýarmy? Ya bar bolup bilşiň şumy? Bak edil şu an. Şu sözlerim bilen üstümden näýli kaýranyň bir bilsedim. Gülbahar, näme? Men dötte sen gowy görýändir aýtdym. Näme? O nähili gowy görýär? Dötten şu kompüterin eýesiniň senligini bilenini şeýle erwet ýagdaýa düşmegini başka näme ýorjak bilmedim de. Onsaň senem Hawa şoň üçinem özüm baryp düşünşeýin ilk geldim. Uy, Gülbahar. Kompüteriň bir alla. Özüm kilmejerdim. Edil öňküsi aljak etdim. sağ bol. Näçe tölemeli bolsa öýe baramdan soň jigimden ugradarym. Ay ýok. Durun tek. Ýöne näme ýüreğinde maňa orun tap bilsen. Söýgüýüm jogan bere. Be, ýyllere saňa arzançyl usta diýýärler bolen, gaty beýle de däl eken. Sen o bahan, gaty gymmadrak bolýar. İller men barda başgalardy maýdanyrlar. Näme? Masalan üçin men eden işim hakyna birap garaşýanlygymy aýtmadylarmy sana?
Seňem jogabyny näçe diýsen garaşaryn. Men iş yerime garaýynla. İş hakym näme? Men sowalymyň haçan jogabyny berjek? Hani sen jogabyna garaşýan nidige? Diýdim. Onna garaşyber. Garaşar. Salam. Salam. Siz meni tanadyňyzmy? Hawa, soňat paýlan oglan. Soňatlaňyz paýlap bolluňyzmy? Hawa paýlap boldum. Siz näme ýeke çykypsyňyz? Ýok, beýdiýseňiz men ýanymda goçýydyň göwnüne deýdiňiz bar. Tanış boluň, körpejejigim Azat. Men adymam Döwran. Tanşamy öğrenşat. Men onu soň nähili kimşim? Ine men ýanymda ýigit bara. Yo, men başga zat diýjek boldum. O size her täzeli oýny başlap berýän oglan barada diýjek boldum. Görýän bolyn. Siz maňa düýbünden ters düşünipsiňiz diýýän. Men oýunjak sowgat berýär diýenim şu jagat Azat janna. Şeýlemi? Ähli bayramçylyklarda maňa pil jagatlary, aýjyklary goýberýänim bilen soň sowgat edýärdi. Ulan soňam maňa janly pil, janly aýjyk, sowgat etjek diýärdi. Şeýlemi Azatjan? Baýba onna ýanyňda barar ýaly boljak däl o. Ay näme? Gaýraty bolan gelbermeli borda. Ajdarhalardan, döwlerden geçipdir hak aşyklar. Ay näme diýsem, olar ýaly gorkunç janarlardan geçjek bolandan häzirden şu halipa bilen dost bolaýyn. Şeýle dämjigim. He, aýyňy pillerini saklap dur diýäjekmi? Şo zatlar saňa alyp berme diýäjek. Häzirkiler ýaly oýunjak alyp berbersin. Jigimjan, doğunyň bilen näme tanış etmedim. Aýrylak. Aýrylak? Odan adyňyz bar eken. Sağ bolun. Ýörüň men sizi uraday. Diýjak alaýdym öýden. Şunça ýertroýun ýaly bolano. Ýetişýäňle çetbekenim. He? Bar telefonumy alyp getir sal. Haçan gördün ýadymdan çykarp. Vay. Çepbe, şu telefonuň goýan ýerimde dura. Şu başagaý bolup berşiň däseňiz. Bar wagt mallyňy bolaýmalla çaltyrak. Öňkü giýjak goýan gaz görýän ýaly. Aýtdym men saňa şu ýygynak bolýar diýip. Ya sen bilgeçleyin ne diýenler? A bolmanada bir zat bolsa ya meniň günäkär. Ya şu ejemjanyň alyp beren horody günäkär. O gözü günäkär. Men ona da la iýlik ýygyrmaýan wagt ýygyryp ýürege düşýärdi ony. Ýygyrmaly kenne gaýraty bolsa şu wagt. Bark görseň diň arkany üsüp aýagyny silsip ýatandyr uklap ketem şun günde. Ýygyr sol şu wagt ýygyrdy bilýän bolsaň. Maňa peýta bolsa gelde görnüňi dagaz. Vay, ağlamadığım doğun. Nereden ağlayıp durun şu horody? Tenem ýygyraýda şu wagt ýygyrýan bolsaň, meni gıcalata goýmady. Täzilden soň derrew toýtsak näke? Vay, ente gyýdy bir gowça tanala ýejejan. Vay, kimligini, ýerligini bilmän urtup toý etmek bolmagy. Gyýdym. Şunça ýyl bile ýaşabam. Tanamal diýmän näme düşünemek? Ya men oýnajak bolýan ha? Uy, ýejejan aýdamagym ýa-entek saňa. Şu şatlyk şowgun bilen ýadymdan çykaýpdyr da, aňkam aşypdyr da ýejejan. Sen ol oğlum uğruna tergeden bolup ýören başga gyýda. Başga gyýd? Hawa. Gulbahar dämi? Ýokla gyýdyjy. Şäherde dükany işleýän bir gyýdmy şunu öze? Men özüme ýaňja bilip galmaýjy. Arada bir düşünşmezlik bolupdyrmy, tersleşipdirlermi, näme zat düzelipdir. Ece, şu oğlum çağılığının beri içini bilmän geçtim de.
Ay hava da. Ena taň göwüni oğully gyzy. Oğul gyzyň göwüni dağ bilen düzledi. Hakyky dogry aýdypdyrlar öňküler. Bir hemen göwüni tapjak bolup öz başyma da hasap ýörüp apyny aýdyp ber. Vay goýsan o gyýdyjy. Biziň hem göwnümiz dağda düzle däle. Bizim hemişe sizin göwnüňiziň gözlegine ýejeçäň. Wah, gyýdym. Nirede bolsaňyzam göwnüňiz gowulyp gözläp, şoňa da ýetip şeýdip, gülüp şatlanyp, janyňyz sag bolup gelip ýörseňiz, biziň göwnümiziň küýsegi şodur gyýdym. Dokudum ya. Geldin mi häzir barýan? Be. Nire aýtdy? Ana şo men diýen gyýdym gelýändir. Seninle? Yemne. Yem. Kim buraya nişe? Gatyjy alym. Näme işin çykdy? Men sana kär garaşdym. Yok, ahara dämi. Hawa şey oturup. Aýtjak bolşydan ne? Uytuny aldyraýan da çağa goý. Aymrat. Sen bilýärmi men sadanam aýdymdanam başym çykýanyny? Hawa wa. Kämirler bolsa maňa kompýuter sözler edýär. Başlar ýerlerde sana düşünýän adam bolaýsa, Hawa wa, dogry aýdýan. Dogry aýdýan. Ýigide görledi. Uy, seni eşitdiňmi ony? Howala. Yunuscan aramyzda bir reşdirjek bolýan bolaýmasyn? Bide Yunusy kompýuter ustasy diýip ýördik bolim. Ögün menem başarýan eken. Aýdym sadan başym çykýar diýäýdi. Uy, onu bilmek kıyın däl. He. Gelin ama aýdym aýtdyryp saat çaldyryp görelim. O tapdyň joram. Ana mikrofonum ma? Dur wakaly, men muň batym badyn ýatyrarym. Hormatly mehmanlar, maňa üns bermeňizi haýyş edýän. Ine döwranyň ýeňiş toýuny otlap, aramyda aýdymçy mehmanymyzam gelipdir. kim kal? O mehman bize aýdym aýdyp saat çalyp berjek diýe. Kim baýol aýdymçy? Kim kana? Onda näme? Hormat bilen Yunus Samydy sahnamyza çagyralyň. Men? Bar agam, bar. Barın, bar. Bar. Oğlum aýdym saganam basykýan. Ay, çeppe mene pırıncı gele geçtiyen. Çeppe mene kânem oturdum. Men tavukluğun arasına varayım. Bah, qarı kaka. Tavuk diýende bir zat ýahadyma düşdi. Ýör daşarda vurulşanlyk kime? Ýör on. Ýör. Ustaçylyk bilen bol bermeli bolim. Ana indi maskara bolupdy. Ağaydı onu, şondan eminim o çalyan. Ağaydı o men ağam gıyt. Häzir seret çalşyna.
bolun sana bolun ho çaltırak bolun. Yetişmelemin. Selamun aleyküm Salih ağa. Wa aleyküm esselam çeppe. Ira urodunuz. Şehre var ya şehre. Duran Naim görüşte dünya şampiyonu olup geldi. Son karşılamanı çörmelizinde var ya. Ha tuğulemi gözün aydın Gülşat gelin. Sağ olun, sağ olun. Sizin adımızdan kutla verin pelvanmı diye. Bor. Düğün oğulları bana gururun edip otuyordu. Bu tuğulemi hemen kabrayımız. Şeydin. Var mı sana man edip gelin. Bolya sağ olun. Hani Batırcan min hanımın. Cuma, tayin mi? Başla ver. Hormatly ýerleşler, biz Suwat Aşgabat halkara howa mendiline daşary ýurtdan ýeňiş bilen öz watanyna dolanyp gelýän turgunlarymy garşy almakdyr. Olaryň öz dogan anlaşyk dostlarlar hem bu şartly şowkun bilen garaşyp durlar. Biziň pelwanlarymyz bugun hormat prezidentimiň halkymyň uly önemi ödäp, öz ýurdumyza, watanymyza uly ýeňiş bilen dolanyp gelýärler. Yer Cuma, gelýärler yer. Vay ana gelýärler. Gelýärler, kurşatlar ana gelýärler. Gel. Ine gelneje Suwatky begençlik pursatda ene hökmüni öz pelwan oluňyza ýürek arzuňy beýan edäýsiň. Her bir ene öz perzendine näme arzu etsin. Şeýle bir tolgunýan şuman öz oglumyň şu Türkmenistan döwletimizde ýeňiş bilen gaýdyp gelenine gaty begenýän her bir ene ata özüniň çagadynyň ýaşlykdan arzu eden kärine ýetmek üçin ene taň gollawy gerek. Menim öz oglumy golladym. Ine şol Aziýada ýarşyna da döwranjanyňam arzuwy ýeňiş kazanmak. Ine men eni hökmünne döwranjany, diňe döwrany däl, ähli türkmen pelwanlaryna, 5-nji Aziýa oýunlaryna ýeňiş kazanmaklaryny tüýsüregimden arzu etýän, sportyň ösmegine ul üns berýän hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt tutýan bähwitli işleri elmydamy rowaj alsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun gelneje. Sag bolun. Mundan beýlek ýeňişler arzu edýär. Şeýdi sag bolun. Köp sag bolun. Size mi ýürek büýsençiňizi aýdyp beräýsiňiz bize? Ay näme? Döwranjan kiçilikden elimiz boldy diýen ýaly. O näme? Göre suwturan özlemiz diýseňem boljak. Suwatlarym näme wagt tapda ýalma bar bastı sorap dur halipa näýli bolýa istekdi. Ine ata kesbe oglu halal ilşiýaly Batyrjanym goloýda deň duşlarynyň arasynda täze bayramçylygyna bagyşlap geçirilen ýarşda ýeňji boldy. Ýurdumyzda sportyň ösmegine ulun berýän hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ine döwran şu şatlyk pursatda özüň nähil duýýan. Men özüm bagtly duýýan. Mehriban arkadaşymyň ynamyny ödäp, uly ýeňiş bilen dolanyp geldim. Bu ýeňiş halkyň ýeňişi, bu ýeňiş hormatly prezidentimiň ýeňişi. Nesip bolsa täze 2017-nji ýylda 5-nji Aziýa oýunlaryna da uly ýeňiş gazanarym. Men şu pursatdan peýdalanyp, meni gollanlaryň ählisine sag bolsun aýdýan. Pursatdan peýdalanyp bize şular ýa mümkinçilikler döredip berýän türkmen sportynyň hak howanlary gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadaşymyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işler rowaj aldy. Oğlum bu ýöne meni horoz däl ekene. Men min göwnüne diýip dörtdüm. Bu buçluk getirýän horoz ekene. Halim men şu horoz wasp bir aýtmaýdaýyn. Sen meni gow etdi şekillenir bom oğlum. Me al. Gow edip al ýöne. Ýöne men alman başga da alyp bermegin. Başlarym onu. Al onu. Kekecine dönüyün bilmenlerin kadrın şundan şeylep gördüdür sana hizmet ederin İyin verip su verip temirleyin keteğin gerek bolsa horozum kaptanında yatayın can horozum yal horozum boşluk bolup kıygır ya yarıma çağır ya can horozum yal horozum
aşık men. Aydım aytyan sanına vaktesine coşup men. Täze ýyl arzulary hasyl eýler horodum. Az ýa-da 17 buşluk baylar horodum. Jan horodum, ýal horodum. Buşluk bolup gıygırýan, diyarıma çağırýan. Jan horodum, ýal horodum. Aktaňlarda pek güni diyarıma çağırýan. Jan horodum, ýal horodum. Buşluk bolup gıygırýan, diyarıma çağırýan. Jan horodum, ýal horodum. Aktaňlarda pek güni diyarıma çağırýan. Bilet otur körümü, başlanın ömrümü, ya da örüp gönlümü, tedil gecesinde. Yarışlarım şovlasın, adın dünya yayrasın, ıkbal bağıt baylasın, tezi yıl giycesinle. Akıl kılı balk getir, maksat bana da yetir, arzu et basın bitir, tedil gecesinde. Asya'da yetip gelýär, döwrümüz öňe barýar. Aýyl babamyz gelýär, täze ýyl gecesinde. Takıp geleý, balk geleý, begenler her ýöýü. Arzuwlaň bary gowy, täze ýyl gecesinde. Owadanlar ýyllarymyz, bagtyýardyr ýyllarymyz. Oý taýrasyn dillerimiz, täze ýyl gecesinde. Hazır bolly arzular, tedil arşasından, arkada kutlu var, tedil gecesinde. Hazır bolly arzular, tedil arşasından, arkada kutlu var, tedil gecesinde. Kıvınmadan sadyarım, neçe baktım adyarım. Hasıl bolur hıyalım, tedil gecesinde. Bugünlerimiz alıştın, aşıklarımız boğuştun. Yıllar yıla çalıştın, tedil gecesinde. Arzu bar ediler, ýyllar bagda ýetirer. Dileklerimiz bitirer, täze ýyl gecesinde. Dünya kucağına açar, güneş nurunu saçar. Göğün asmana uçar, tedil gecesinde. Deflenip